Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owady teleýaýlymy öz işini sunugat söhbetdeşligi atly aýdym saatly diýinçalçy gepleşiginiň bayramçylyk tany bilen dowam edýär. Mähriban adamlar, ene biziň häzirki dawaralanýan ýylymyz arkadag serdarly bagtyar ýaşlar ýylymyz. Bu ýylmyzyň her bir gününde, her bir sagatyna, her bir pursatyna täzelik ba hem ýakynma. Ene bugunam ýakymly günden beri ýatdan çykmajak pursatlaryň beri şanly garaşdyrlygymyzyň 32 ýyllyk toýunyň öňü sigiratyna arkadagly serdarymyzyň doglan gününiň bellenilýän güni. Bugün arkadagly serdarymyzyň doglan günü bilen biz çyn ýürekden ähli halkymyzyň adyndan tüý sürekden gutlaýar. Arkadagly serdarymyz ýaşyňyz uzak bolsun, gadamlaryňyz batly bolsun, saçaklaryňyz daatly bolsun, ýurdumyzda bellenilýän garaşdyrlyk toýum gutly bolsun. Mähriban adamlar, ene şeýle ýagşy arzu umytlar size ýollap, biz bugün öz sunugat söhbetdeşligi atly aýdym saatly diýinçalçy gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny Türkmenistanyň halk artisti, Magtymul adynyň halkara bayragynyň eýesi Halipamyz Jemal Saparwalaryň mukaddes ojagyna mihmançylykda bolup, Halipaň gutlaklaryny teleýaýlym arkaly size ýetirmekligi maksat edinip. Jemal Saparwa, hoş gördük sizi. Hoş bulduk. Ene bugün bir gowy günne, täsirli günne, ýakymly günne öz ojagyňyzy biziň dörejelik toparmady mihman edip kabul etdiňiz. Öz hoşallygymyzy bildirýär, gepleşigimiziň ilkinji pursatlaryna we dörejelik alemine üstünlük arzu edýär. Ene bu günler, bu ýyllar, bu pursatlar bir ýatdan çykmajak, bagtly günler, şatlykly günler, toýly günler, bir gowy pursatlar dowam edýär ýurdumyzda. Garaşdyrlygymyzyň 32 ýyllyk toýunyň tutumynyň dawarlanýan pursatyny häzirki wagtda türkmen ýyly gowy toýlaryny şatlyk bilen bellep öňe sary gadam urýar. Ene bugunam arkadagly serdarymyzyň doglan güni. Arkadagly serdarymyz ýurt başçylygyna gelen gününden eýem täze aýdymysyz arkadagly serdar dowamat geldi diýip gowy aýdym halkymyza hödürlediňiz. Şol aýdymlar ene şu günler hasan biziň ýüregimizde batýar. Sebäbi türkmen edip tanadan biziň arkamyzda arkadagymyz bar, howunlarymyz bar. Peder ýoluny münasip dowam etdirýän arkadagly serdarymyz bar. Ýurdun prezidenti türkmen halkyny öňe sary toý bilen alyp barýar. Toýly günlerde de bagşyň owadyna diň salmak ýakymly, oň gürüňlerini eşitmek, hoşama hem süýji sözlerini eşitmek biziň hemmämiz üçin bu ýysançly bolupdyr. Halipa sizi ilki bilen şu garaşdyrlyk toý bilen hem gutlap bu ýysançyňyzy halkymyza ýetirmek üçin pursat berýär. Sağ olun Ýakupcan. Dogrudanam türkmen diýilmegi toýly millet, toýly mekan. Agdy bir asuda jewiz ýyly tanalýar dünýä ýönüne. Onam dünýä ýönüne ikrar eden ýurdumyzyň arkadagy bar. Watanymyzyň sultany bar. Ha, şolun arkasynda da türkmen şeýle bir uly toýlardan toýu ýaşaýar. Şonun bize mehriban arkadagymyz, arkadagly serdarymyzyň saýasyny türkmen halky şoň eşredini görüp ýaşaýar. Dogrudan bu togamyzy şanly garaşdyrlygymyzyň, baky garaşdyrlygymyzyň 32 ýyl toý bayramy duran bolsa, ha bugün bolsa biziň mehriban prezidentimiz edip arkadag serdarymyz, arkadag serdarym diýen men, arkadag serdarymyň, arkadagymyň ýoluny asuda parahat jewitleşdirip alyp baryp bilýän edermen, gaýratly, merdem, merdana, baydak ýaly arkadag serdarymyzyň doglan güni. Men şu goşa bayram bilen ilk bilene bütün türkmen halkyny gutlaýan. Dünýä ýüzüne ähli türkmenler gutlaýan. Dogrudan aýtsam men dünýä ýüzüne gutlaýan. Sebäbi arkadagy serdarymyzyň doglan güni diýmeklik, ýurdumyzyň asudalygy diýmeklik, parahatçylygy diýmeklik, dünýä ýüzüne dostlugyň köpürsiniň gurullygy diýmeklik, oňşy bilen goňşuýyň agdy birligi diýmeklik. Arkadagy serdarymyzy ýene bir gerek tüýsürekden gutlaýan şol ojagy, şu bizi serdar edip ýetişdirip, bize prezident edip ýetişdirip beren şol ojagy taqdim etýän. Biziň edip arkadagymyzyň maşgalaty, ogul gerek ýeňemiz bar. Bütün şol ojagy taqdim etýän. Şular ýaly türkmen bagta ýetirenler üçin ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun, garaşdyrlygymyzyň şanly 32 ýyllyk toý bayramyny gutlaýan dowamly bolsun toýlar.
Arkadağlı sirdar duvamat gelli. Türkmenin ıkbalı büyük aslına duvamat görünyer ata kesfinne. Bağıt bulup geldi bahar patlına, bahar patlına, bahar patlına. Kadim oğul nesli talamat bollu, arkadağlı sirdar duvamat gelli. Dünya yansallı, arkadağlı sirdar duvamat gelli. Görüş tutolayım. At çaptırıp altın kabak atalım. Yeni Türkmen baktı cahana dolu, arkadağlı sirdar duvamat gelli. Yeni Türkmen baktı cahana dolu, arkadağlı sirdar duvamat gelli. Arkadağlı sirdar duvamat gelli. Arkadağlı sirdar duvamat gelli. Yeni Türkmen baktı cahana dolu, arkadağlı sirdar duvamat gelli. Yeni Türkmen baktı cahana dolu, arkadağlı sirdar duvamat gelli. Arkadağlı sirdar duvamat gelli. Arkadağlı sirdar duvamat gelli. Tutuş dünyanın yüzünün toy diýip aýdýaňyzda ýakynna eýem dünýä eýem hayran galyp tomuş edip seredenler teleýaly arkaly biziň hemmämiz bilýär. Täjikistan Respublikasyny Merkezi Aziýa döwletleriniň konsultativ duguşy geçirli. Ana şonda da gahrman arkadağymyza ýörüýte şol dünýä ýurtlarynyň adyndan hormat nişany gowşuruldy. Eýem dünýä halklarynyň gahrman arkadağymyza hormat goýýanlygyny görüp biz tolgunyp buýtanyp şo günden bäri eýem täsirlenip ýaşaýar. Ol hormat diňe bir gahrman arkadağymyza däl, türkmen halkyna bolan hormat. Şugun günlere çenni yeten maksatları, eden işler, çeken dähmetler göz öňüne tutulup biziň danamyza, arkamyzyň dagyna, arkadağymyza hormat nişany gowşurly. Ol türkmen üçin iň uly bagyt, şol bagty siz teleýaly arkaly görüp hem duýup pädirim söz sözleseňiz Halipa. Yakupcan, şoňky şatlyk, şoňky bir pursat
tarihi pursat. Tarihi pursat. Biz teleýaýlym arkaly Merjenjan bilen oturup gördük de garaşylmaýan pursat Merjenjan näme diýe Ejejan niýe bizim arkada ferdarymyzy görsene diýe bir dünýämizi şu wagt görüp gowanýanlar bizim ferdarymyz diýip ikimiz şoňa gowanyp oturýar söýlen ýerýanyny nämen çäresdigini bilemzok. Birden ha beýik arkadagym oturyp tomoşaçylar zadyny Täjikistan Respublikasynyň prezidenti eglan etdi. Arkadagymyza bolan hormatyny, arkadagymyza bolan fiýlagyny, bir türkmen halkyna bir ýetiren derejesini onu da edilmez bir olar ýazada garaşmadykda birden bizim edip arkadagymyz sahna çykdy. Dünýäni doldurdy. O sahna näl? O türkmen döwletiniň de bir hili tolgunýanna. O dünýäni doldurdy. Dünýäň ýüzüni hayrana galdyrdy. Dünýäň ýüzüni şogun mawy ekrana nazarlaryny göndürdi. Şeýle bir sözler sözletdi. Danalygy bilen, akly edebi bir ikramy bilen, şeýle bir üýtgeşik söz sözledi. Ýygynyň bütün şol gelen mihmanlara da ýüzlenni. Şeýle bir dost, dogonlukly, jiltleşip bir sözler sözletdi. Şo ýurtlara goýan hormatyny, Mahtumul Pragymyň mukaddes sözüni sözletdi. Şonuň hem rusçasyny aýdyp bir tuproda jemlenemizdi. Şonu millet bolýar, şonu halk bolýar, şonu bir ýurt bolýar, şonu dost bolýar diýen manyly şeýle bir manyly sözlerini aýtdy. Mahtumul Pragymyz ýaly beýik şahsiýetleriniň bir ýatda galyjy edip ekram hökmüni, agdybirlik, jigitlik hökmüni aýdan şagyrlaryndan şagar edip aýtdy. Mysal getirdi. Şeýle şol näçe atyrlarymyndan ýöň şu biziň şular ýaly jemleşigmidi, birikmegmidi, ele bermegmidi arzu edipdir diýen ýaly şeýle bir sözler aýtdy bolýany ýüzümiz aglanyk, büýüsňden gözümiziň ýaşy taklap bilemzok. Bir tarihi ýatdan çykmajak pursat boldy. Mehriban arkadagymyza, gahrman arkadagymyza Täjikistan Respublikasynyň prezidenti bir şeýle bir üýtgeşik nişan nakdy da. Ol şalyk nişany ýa. Ol öz goňşy golaryny üýşürip agdybirlige, jewitlige çagyran şa. Agdybirlige, jewitlige, dostluga çagyran şa nişany ýa. Ýygynyň giydiren bir çäkmen ýa bir odun, don. Odun hatam arkadagymy bir şeýle bir reňki, o üstüne giyilşi, şeýle bir odun gelşip ne hakyky şahsultanlar, ne şonuň bilenem menden döwletiň prezidentleri ör boyuna galyp, el çarpyp, şowhun bilen bir uly bir hormat bilen öz aralaryna at goýmagy. Ondan aňyrda türkmene bagt ýok. Ol arkadagymyň Pekim Paýhat ummany Mahtumul Prag diýen eserini aýdym edip aýtdym da, gidip ýatan tarih, gidip ýatan edep, ekram, gidip ýatan bir akyl umman, düýpsiz ol çeşme, her sözüň özüni terjime etýär. Düýp bir terjimetini aýdyp berýär-de. Şeýle şeýle bir 3-nji bendinde şeýle bir tetir bar da. Baş egip kulli türkmeniň eri jana janyna müň togap bilen biz barýar ýanyna. Barymyz şärik etýär, ehli şöhrat şanyna Pekim Paýhat ummany Mahtumul Prag. Barymyz şärik etýär diýenden şeýle etýär. Baş egip kulli türkmeniň eri jana janyna müň togap bilen biz barýarys ýanyna. Barymyz şärik etýär, ehli şöhrat şanyna Pekim Paýhat ummany Mahtumul Prag. Ne gördüm Yakupcan, arkadagym öz şöhrat şanyna barymyz şärik etdi. Halha
Magtymul Pragynyň hakyky şägirdi. Hakyky şägirdi. Gördüňmi? Şo taýda bütün dünýäň güzünü gadanan şan şöhrady bilen türkmen aşy götürdi. Şonun ardy bir bakt ýok da. Şu taýda men Edil arkadağımın Pekim Payhat Ummany Magtymul Prag diýen eterini ýadga geçirdim. Indi Netip Orta Ýakupjan habaryň bardyr. Goloy günlerde şekile geçiririm, halka ýetiretim gelýär. Ýem işläp ýör üstünde. O sebäbi gaty bir tätin eter saadynam öz içinden allyk gaty tätin saat boldy. Indi şonuň şekilini şoňa münasip etip bilsek, onu men garaşdyrdyk toýmyzyň bir soğutdy patatlarıcı. Şığır eliminin vepalı hizmetkari Pekim Payhas Ummany Magtymul Pragy Ummany Magtymul Pragy kiramatli billigine Pekim Payhas Ummany Magtymul Pragy Başygyp külli türkmeniň ýedi jana janyna Mün tugap bilen biz barýarys ýanyna Barymyz şäherge ýer ehli şöhrat şanyna Payhas Ummany Magtymul Pragy
payhas ummani mağtım gulu pırağıy Hormat koyas pek ruhunu bayramına toyunu Tadim ediyesir yalkımlı fikrini kuyunu Köpek dağın yeteğine kanlı büvünür boyuna Onun al cinabi mağtım gulu pırağı Çatırın doğamına geçen yolu uludur Halkım hem adamdadır sadık sıddık kuludur Hemişe ve himme yerde şol bir mağtım kuludur Pehim payhas ummani mağtım kulu pırağı Onun al cinabi mağtım kulu pırağı Pehim payhas ummani mağtım kulu pırağı Onun al cinabi mağtım kulu pırağı Mağtım kulu pırağı Mağtım kulu pırağı Köp sağ olun Cemal Sapargay neşeyle täsirli heňde owadan owaz bolupdyr. Türkmen halky üçin ýene bir täze dören täze eser. Gutlu bolsun diýä sizi gutlaýar. Gahrman arkadamyda da köp sağ bolsun aýdýar. Galamynyň uçy ýiti bolsun diýär. Neşeyle pähimli parasatly pikirlerini halka beýan edibilýär arkadamyz. Onum eýem şygyr edip halka bir serpaý edenden soň aýdym edip şo şygyryň dilini tapyp sizemine halk köpçülüğüne yetirýäňiz. Şeýle täzelikleriniz dowamly bolsun, üstünlikleriniz kän bolsun halipa. Sesiňiz soňlanmasyn diýär. Hergedegem arzu edýär ene şol wagtda eýem iň soňunda bir şol belent heňmada magtumuly paragy diýip şo seslere eýem magtumula ýetsin diýen ýaly edip bir owaz edilen şol heňleriniz dowamly bolsun halipa. Geljekde de ýene magtumula tamyzyň sözlerini aydımları yerine yetirirsiniz ya olmasa yine de magtumula tamyda bagşlanan şygyrlar aydym edip halkymyza yetirirsiniz. Öňüňize goýan maksatlaryňyzy size ul üstünlikler arzu edýär halipa. Yakupcan tağol. Doğrudanım arkadağımın pehim payhatlı sözleri mağtum olup pırağıyımı pehim payhatı koyup giden olsa arkadağım son durmuşa geçirip pehim payhatı bilen bütün nesilimizi, doğamatımızı, geleceğimizi, ertirimizi, şugunimizi, düğünümüzi şeyle bir ulu şatir pay, yol yörülgü, ulu bir mektep, şığır eseri, hakiki şığır eseri olup yadılanına, şol yadılan şığır eserinin saadı. Sen dörüldün ok Jamal onu. Onu kim şığır yadan mı olsa, şol büyük insanın yadan eser saadı. İkisini bile yadıptır. Yönü
Men şu yumağı çözläp, şu yüreğine giyirip, yüreğini açamdan soň şoň owazy kulağıma gelýär dip kabul etýär. Kimin goşgy eseri bolsa da, Kakamrat Recep mi? Men ýa Kakamratjan tag bol oglum. Şeýle bir sazy bilen bileýärpsiň diýenni. Şu maňa diňe şonu açmak galýar. Açmagam näme? Şoňuşyň maniýetini yüreğine saryp bilseň, ol saz bolup içinden çykýar. Ýani Rahman aga, Rahman Döwletow. O ne şeýle bir eserleri eline alýan bolyny o kabugrandan maňa şeýle täsir etdi. Ýem şoň ýumagynyň aňyrgaşyna çykypdyr, içinden şoň öz owazy gelip bolýar. Ne şu wagt bir Rahman agam sözlerine bir lirik söýgü aýdym, goşgyny tapdym. Şoňa bir täsir aýdym boldy, olan bir täsir aýdym. Onuň şuň bir nesip bolsa hiňlenip bererin, tadannalam gelmeli, ýürüýti. Bir taýynlyk hökmüne halka bir ýetiresim gelýär, gaty bir öz ýüregime bir hili goloý kätedi diýen Rahman oğun, size men hiç açan durmuşumyň nähil çapraz bolanyny gurrun vermedim, diňe men aýdym diýip tanaýaňyz, ýöne siz men durmuşumy nirden alyp ýazdyňyz diýip sora berdim. Şo sora alamda siz diýdim, nireden men geçmişimi, men durmuşumyň, ykbalymyň çapraz gelenini nireden öwrenip, nireden eşitip bir eser ýazdyňyz. Başdan aýak men ykbalym bolupdyr da diýsem bir ýyl gardy. Şoň bilenem şol aýdym. Bir tadannalan ýanyda aýdyp berýän, tadanna çykyp ilk eşitýän merjenim, onuň tadannalam olaram aýdyp bolýan bolýany. Halipa öz goşgyňyz men. Onuň tilawy çağalar ne elimde 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl, 25 ýyl işläp ýörenleri bar. Ada känne käwagt durmuş gurýalar aýdyp berýän, durmuş şeýle bolýandyr. Ha meňem durmuşum şeýle boldy. Onu mene soň-soňlar aýdyp ogradym da. Hiç kime de aýtmadym kämen durmuşumyň çapraz bolanyny. O ykbalym, maňlaýym, ýazgym, ýazgytym şeý dik geçýärdi. Şoň üçin yaşlıkta tüyün yiğidim, yaşlıkta tüyün yiğidim, pek tüyümü har eyledim. Yeki tek bağıtım diyenim, gül yüzünü dar eyledim. Yeki tek bağıtım diyenim, gül yüzünü dar eyledim. Söýgüýüm kerevine sallan canım diýe canım allan. Yaşlaşmy odu tallan çyn söýgüýüm har eyledin. Yaşlaşmy odu tallan çyn söýgüýüm har eyledin. Juwan kalbim yanıma pişti, arzulum heyran eyledim. Juwan kalbim yanıma pişti, arzulum heyran eyledim.
ayladın. Ya özüge vadı verdin mi men biçareni neyledin? Ya özüge vadı verdin mi men biçareni neyledin? Mine şükür bağıtlı yine, mine şükür bağıtlı yine, tenne beyle yeke yine. Manglayına çıkıp kara göz baktını şor eyledin. Manglayına çıkıp kara göz baktını şor eyledin. Mine şükür bağıtlı yine, tenne beyle yeke yine. Mine şükür bağıtlı yine, tenne beyle yeke yine. Tenne beyle yeke yine, tenne beyle yeke yine. Tenne beyle yeke yine. Neşi Rahman Dövlet bilen tädeki işlen täde aydım. Şoň toy gününe ýanglananyny isledim. Biziň ýurdumyzda döwürde şahirlenmeden eserleri biziň mukaddes sahnalanmada beýdäk gelýärdir. Ne şahir Rahman Döwletowyň teatrlaryna, eserlerine döreden aydymlaňyz bir näçe siziň halipa? Hawa ol şu ýylyň dowamyna Rahman oganyň bir 7 şygyr eserini arkadagym terdarym wasp edip bir durmuş baradaky eserlerine de oba ýaylasyny ýatlayan eserler bar. Inäni ýatlayan ak sakally arkadagy gojalar dip ol bir hili ýurdumyr ötüşini arkadagy terdarym alyp barýan tiýasatyny çoň düşünüp bilen antan beýik eserler şolar ýa eserler ýazyp bilýärdi. Şoň üçin men garaşdyrlyk bayramyda taýinlan eserim ma Kakamrat Recep'in sözlerine bir bunu şeýle diýdi. Ýa-ni siz diýdiňiz de her pursatda ýatlaýaňyz arkadagymyň hakdan halatlygyny, ýani şu taýda şeýle bir teatrler bar. Hak halatly arkadagym hak nazarynda görünni. Arkada ferdarym bilen geljegi ak ýol görünni. Ne bilaýdym-da Merjanjanyň ýol başçylygyna ol bir tant eser goýulyp ýördi. Ne ştaýda da men öz sözüm sebäbi men Kakamrat Recep bilen Kakamratjan meniň pikirim şular ýaly, men pikirimi tenem bir alsam gerek bir maslahatym bardyr belki men şular ýalda diýetim gelýär aýdymda şular ýaly sözler aýdasym gelýär diýsem Kakamratjan hedil edip kabul etýärdi. Hak halatly arkadagym hak nazarynda görünmedi diye. Arkadagy terdarym bilen geljegi ak ýol görünni. Ne bugün biziň ýurdumyzda, öýümizde toy gününe arkadagy terdarym bilen geljegi ak ýol görünni. Onuň geljegimizi görüp oturýar, geljegimizi görkezip oturýarlar. Barýan ýolumyzyň aýdyndygyny duýup ýaşaýar. Inamly ýaşaýar. Erteki günümizde inamymyz bar. Bir kadamlanmamız batly. Sebäbi öňümizde arkadagy serdarymyz bar. Arkadagy serdarym bar. Arkadagy serdarym. Arkadagymyň dowamaty arkadagy serdarym diýen. Watanym garaşdy parahat ýurdum. Bir tarap ýurdumda parlaýar togum. Halipadan şegirt alanlar tälim. Arkadagym bilen arkadag serdar. Halipadan şegirt alanlar tälim. Arkadagym bilen arkadag
arkada sirdar. Tene ayda ollik baktımı buşlar, arkada gımmidin arkada sirdar, arkada gımmidin arkada sirdar. Bizim hemmemiz Cemal Sapar ene arkadağımızdan ilham alýasa. Biz görellülük mektebimiz, moğolumuz diýip ýüzlenýär. Hakykatdan bizim görellämiz, ýörelgämiz gahrman arkadağımız. Şol ýol ýörelgäni arkadağly serdarymyz münasip dowam etdirip alyp gidip barýar. Ene şahirlerim arkadağımızdan görelle alyp eser döredýärler. Ene Kakamrat Recepov we bizim döwürdeş şahirlerimiz we Rahman aga dene Rahman Döwletow arkadağımızdan ilham alyp şoň eýem şahsiýetleri goýan hormatyny duýup bir bagşylar hakynda da gowy eserler döredýär. Ene Rahman Döwletowyň ýörüti siz hakynda da döreden eseri bar. Cemal bagşy diýip ahalla dünýä inen owady dünýä dolan diýip. Ne şonu ýörüti biziň alyp barjylarymyz owady edip bir sazy setirlere siňdirip okapdyrlar. Bägül Kakaly we okumagyny häzir iýleşlemede ýetirýär Halipa şonu. Ýerine düşerdi. Ahalla dünýä inen owady älime dolun, bagşy bolup eneden doglan denan bagşy, sen adyň Cemal bagşy. Sesini Allah beren özüniň ýoly bilen, teşne kalby kandyran, how diýse denan bagşy, bellidir Cemal bagşy. Bagşylara Halipa sen, dowamatyň bardyr merjen, Goýma gursa kakdan içen halky üçin dören bagşy, belent sesli Cemal bagşy. Yörülmedik ýoluň bar, hiç kime meňzemeýär, dinläni maýl edýär, owazyň zenan bagşy, ýol goýun Cemal bagşy. Narhy ýokdur belent sesiň, göwün açylar susy pesiň, arzugudur dinlemegiň, uly kiçiň zenan bagşy, aýdym aýtsa Cemal bagşy. Ha öýde bol, ha da ýollo, ya dağda bol, ya da çöllü. Radioda aýdym aýtsa, ýanglandyrar denan bagşy, dağı düzü Cemal bagşy. Halk tanar, bagşyň ýagşysyn, hem hormatlar il bagşysyn. Sen türkmeniň nagşysyň, Halipa denan bagşy, ýeketäk Cemal bagşy. Milli geyim egin eşigi, şaýfepini geyinişi, geçmişi hem geljegiňi ýada salýar denan bagşy, börük geyse Cemal bagşy. Hormat syýlag adyň bar, paçşadan serpaýyň bar, taryhda adyň galar, üç möjek zenan bagşy, dowamly Cemal bagşy. Can. Öteyledi güllerin tirdim ne bağdı ne bağıyım. Bağvanımız bağvan atlı nar, şeddalı sıdatlı. Bu tağıtlar açıp vakıtlı ne bağdı ne bağıyım. Ne bağdı ne bağvan ha. Hey.
getirdim. O şekerli evlerinden sordum ne bağdı ne bağdı. O teher sağıp bülbül öttü, yanlı yüreğime yetti. Aşık garip yolum tuttu, ne bağdı ne bağdı. Ne bağdı ne bağlan ha. Hey. Aşık garip yolum tuttu, ne bağdı ne bağlan, ne bağdı ne bağlan. Yılgırsın canım alli, gönlüm kara gözlerin. Derden bakati, timu derden doğruydun. Şaklı şeker dillerde, gönlüm kara gözlerin. Gelinin diyat görünür gözüm ağu, ağayı derdin gönlüm yindağından sözüm ağay. İhtiyacım yok senin, haya gelmiyor vaktime. Hop beni bir pınhan yerdeydi kara göz geline. Hey! Yıldın bir kuvveti, ateş var yarığı, bir kaşığının dünyada birbirinin toruğu. Teker turta kodunma, şırmayıdan darağa, uşağını vurup gülplerin çözü kara göz gelir. Kulak koydun sözüme, kulak koydun sözüme, her kimse bulsar. Senin de yok dünyada, gezdim cahan altırma.
zaten erken garip. Önkü aşıklar yolun ile karabı geline. Hay! Köyüne aşıklar yolun ile karabı geline. Ine Halipa Şuwat tiziň owadyňyzyň belentden ýanglanýanlygyny türkmen halkyna bir hakdan halatly arkadagymyzyň aýratyn bir ýol ýörelgüsini wasp edýän bagşy dinanyňyz hakynda şeýle owadan setir, owadan lawazly bir alparjylaň okumagyny Şuwat halkymyza ýetirli tiziň şekilleňiz eýem şol setirler bilen saglaşdyryp halkymyza hödürlendi. Bagşy bilen bede watyň belli baýragy bolmaz diýip aýdylýan setirler bar. Gahrman arkadagymyz her pursatda sunuwda adamlaryny, bagşylary, aýdymçylary hormatlap gezýär. Ine ýurdumyzda da şu günler garaşsyzlyk toýunyň öň siratyna ençeme döwlet çäreler geçirilýär, siýasy çäreler geçirilýär. Ýa bolmasa ýokary guramaçylykly halkara derejesindäki ykdysadyýetimiz bilen baglanşykly, siýasatymyz bilen baglanşykly sergiler hem geçirilýär. Ine ýakynda Gahrman arkadagymyzyň özüm mekan köşküne bardy, siýasy guramaçylykly çäre geçirildi. Geçen ýyl ýadyňyzda bolsa, şu sentýabr aýynyň 15 güni Gahrman arkadagymyz şol mekan köşküne gelen pursadyny siz adalatly arkadagym bar, meniň arkadagly serdarymyz bar biziň diýip gowaýdym ýerine ýetirdiňiz bolun joşup şatlanyp şowun bir üýtköşük toý boldy da tant edip şatlandy. Şo pursatlarym eýem dünýä halklary görüp täsirlenýärler. Siz sözüňizde de aýtdyňyz, ýani şol geçmişimizdäki şahsiýetleň ählisi şu agdy birligi dünýä döwletlerine islenýärdiňiz. Indi şol agdy birlige çağırılan şahsiýetleň arzuwy hasyl bolup dünýäň ýüzi eýem Gahrman arkadagymyz hormatlap, hormat nişany sowgat etdiler. Siziň hem aýdymlaryňyzda bar Halipa, biziň eýem ýüpek ýolumyz dünýä uzaýa, atalarymyzyň arzuwy eden zamanasyny wasp edýän, ata ýurtdan çar tarapy uzaýan ýollar arkadagyň ýüpek ýoludur diýip gowaýdymyz wa Halipa. Gaty dogry. Ýakupjan aýdymlaň sany ýurdun joşmagy bilen, arkadagyň halky joşurmagy bilen atmanaky ýyllardan düzülşi ýaly düzülýär. Ýöne men entek onu ar görýän. Men maksadym şu ömrümiň ahyryny içinde arkadag serdarymy wasp edip entek köp eserler döretesim gelýär. Ata yurdun çartarı poğulayan yollar arkadagym ýüpek ýoludur. Garaşdyryp ykballaryny bidigen agdy birilime baktym ýoludur. Garaşdyryp ykballaryny bidigen agdy birilime baktym ýoludur.
şeýle owadan owadlara hemme adamlarym teşne. Ne şu wagt garaşsyzlyk bayramçylarynyň öň sigiratyny biz şeýle bir gowk söhbetleri diýär halkymyzda bu ýonjumyzda diýär. Sebäbi erkin, erkana, parahat, hem rahat durmuşda ýaşaýar. Owadan ýurdumyz bar. Bir garaşsyzlyk sözüniň özündäki aýdylýan manylarym şu erkinlikden, erkanalykdan gelip çykýarda. Ne garaşsyzlyk gazanyň ýyllanmazda da ýem dünýä halklaryna gidip ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz bar, ine halk aýdymlary bar. Ine gapyňyzda bosogadan ätlen purtadymdan ýem mählan gyzyňyz merjan aýdýada. Ine bugün irtihar bilen ne ejemiň irki döwürde ýerine ýetiren aýdymna telefon arkaly diň sallyk diýip zülpüň seniň diýen aýdym. Şolay ýam hemme üçin gyzykly biziň özümize täsirlenirdi Halipa. Şol aýdym diňläp siziň özüňize mä duýgulanan bolmaly Halipa. Şu wagtdan bir kili. Da hujjatlar bir kere çay içeli. Sag ol Halipa. Şun seherlik çayın soturqaq merjan çayı berenlerdi meni ece diýdi. 1993-nji ýylda Ýaponiýa döwletine aýdymyň neştaýda milyon firma diýip şu firma üstünden
gidip bütün may ayı, iyun ayının 10'larına, ortalarına geldik de. Ýanyňyzda da halipe 3 tane sadan ne bar? Sadanlarym ýa. Jıkçymyz Türkmenistanyň halk artisti Allah berdi Ataýevdi. Çep tarapyndaky dutarçymyz Türkmenistanyň halk artisti Anna Muradov Mullagan adyny götürüp ýörün bizim ustad sadanlarymyz. Men çep tarapymda oturun Ürsün Bayramov, Nur Ýagdy Bayramyň inisi ýöden bagşy bolan ýene de bir gargy tüýdükçi Çarýar Jumaýew diýip olam uly bir mogollum şol ogurdan kän gargy tüýdükden kän tapak beren şägirtlerini ýetişdiren özüm gargy tüýdükçiň okuwçysy Baky Maşakow diýip ol gatyr ustad Halipalaň biri bolup geçen. Şoň elinden tapak alan Çarýar Jumaýew diýip şu 6 tane bolup gitdik. Şu taýda hayran galylar. Şu tahna gatgo ünsberteňe tahnan göni merkezini eýelip duran men şu gül ýakan şonu şeýle bir ödemir kumuş çay ýaly edip bir ýatapdyrlar da. İki haptalyna da donumyň çapraz çaňan aşağı çaňatsa bäden çapraz gelýärdi çardyň öňündäki çaňaty şeýle bir tahna çykanda özümizem şulaydym bilen ilkinji konsert açýar. O tak 7 döwlet gatnaşdy. O taýda Nepal döwletinden hem, Koreýa döwletinden hem, Mongoliýadan hem bar, Xitoýdan hem bar. Şular ýaly gaty bir täsin bir dostluk konserti boldy da. Şu taýda hemme zatlar bir hili gödüňme gelli şeýle bir aýdymy ýerine ýetiripdirin 30 ýyl mundan öňde.
ama inni Hudaya şükür. Näme hinglensen Allah'ın özü vatan yurdum sen kanatlanır ya, şükratlanır ya, şatlanır ya. Sebäbi arkanda arkadağın var. Arkanda arkada ferdarın var. Arkada ferdar oğlum ömrü uzak bolsun, canı sağ bolsun. Ine halipa türkmençilikde aýdylýan söz bagda ýagşydan at galar diýe. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen bir halipalaryň ötüp geçen biziň halipalarymyzyň ýerine ýetiren eserlerini halk köpçüligine ýetirmäge de mümkinçilik bar. Siz özüňiz aýtdyňyz-da şu wagt halk aýdymlar bilen başladym. Halk aýdymlarda men sesim taplana diýdiňiz. Hemme halk eýem şol halk aýdymlara maýyl, teşne. Indi şol aýdym şu wagt dinleýäňiz bolýan, siziň özüňizde bir näme ses tapawudyny duýýaňyzmy halipa? Şol döwürdäki ses bilen häzirki döwürdäki sesiň joşguny başgaçadyr, duýgusy başgaçadyr. Şu wagtky döwrüň aýdymyň mukamyň joşguny başga. Bir hil teni şatlykdan göz ýaşlandyr ya. Şatlykdan buýsunç göz ýaşlar gaplap alýar. Näme üçin men ýanky şol taçalyny ugranyny gözüm ýaşgardy. Bir hili horlugum ýadyma düşdi-de. Häzir dugtaryň o wagt halipa joşgun ýangan ýa. Indi siziň aýtjak bolýanyňyz şol döwürler dugtaryň o wagt zaryň ýanglanan bolsa arkadagymyz şol dugtara täzeden şan berdi. Şan berdi, şöhrat berdi. Onu yatan ustalary, doğrudan ol ustalary mukaddes adamlarda. İki tane Kristin biz şu Japonya'da işläp otýar. Soň Belgiýede näçe konsert berdik. Şu tak baramyzy biziň galma dugtarymyz ellerini alýarlardy. Şeý dip iki Kristinä kakýalar on zally olup zaňyrdadyp bir waňlap durda olyn. Kim görýärlerde? Niye hili sen etti ya da niye hili sen etti ya? Ya olmasa minne şu taydı. Öğütür qaragıylar dülpün senin dağı zukkullet yan oluyni. Hüyyüllü, zukkullu. Niye mi var diye bokurdan şutayına bir dart koydunuz mu diye. Ya dilinizin aşağında mı ya bir bokurdanızın bir yerini niye mi koyuyorsunuz, niye mi sen et şu zukkullet yan ya. Benim yok istat diye ağlamaz gördü. Görkö diyen, onun şutaydı zukkullah görkö diyen ne. Biz diye konservatoriya diye, biz diye dünyanın yüzünün sunğudunu öğreniyet diye. Ne diye gartan diye bokurduk oyunlar diye Hindiliyen ki, onun Mongolon ki, Afrikan ki, ay dünya bizim tanıttı. Şu devletlerin diye bokurduk diye edilen tilsimler var diye, yönü diye. Mın yalvız görümdük diye, bin yal tilsim diye. Menin tek onun yan doğul men ağırbaşı edip bilen değerlerin yönü bizim ustaatlarımızdan galan, bizim halipalarımızdan galan yol biz son yitirmeyecek bol, yitirecek bol yatsı bokurduk oyunlarını, bokurduk da edilen oyunları deyip aydamda hayran kalırlar da bizim sol sungodumuzun şeyle bir teatinliğini. Haba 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 Totu tekelima bir peri Totu tekelim bir peri sözler şırındar bilen Köngül kuşum ben değilim şey vay dülpünün bir tavrı bilen Halim niyeyle ten davun kara tatsa salma duvun Radmin ölür sen buvuni vay koynunda kıymavri bilen
deyle bedeni vay kırk çillenin kavri bilen. Ögäke nahallet çırmaşı, ögäke nahallet çırmaşı, kä öpüşü, kä kuçuşu, mollu nepettir yan taşırı, vay oturdum yavrum bilen. Ahlarım Hammalı nepettir yan taşını vay oturursanız yavrum bilen baka baka Sonra arkadağım yurt başına geldi. Täze bir owa da açıldı. Tungut ömrümde düýpli özgörüşlik boldy, düýpli öwrüm boldy. Jamalyň Tungudynyň ikinji ömrü dünýä indi. Halipa ondan häzirki wagtda biz döwrümüziň talap edýän eserlerini döretmeklige çalışýar. Sebäbi döwrümde ösüp barýar-da. Nuskoluk şäherimiz bar, arkadaş şäherimiz. Ine ýaňy aýdymlar aýdyp dünýäň ýüzüne gidemizde eýem şol döwürler biziň türkmenligimizden tananoklar diýip aýdýan. Ine häzirki wagtda bir dünýäň ýüzüne çykýan bol, Türkmenistanyň geldiňizmi diýip bir gyzgyn garşylaýarlar. Indi şol şäherim eýem teleýaýlym arkaly görenliklerini her gelen jahan keşdelerim aýdýarlar. Arkadaş şäher hakynda gyzyklanýarlar. Sebäbi nuskoluk şäher halipa. Dünýäň ýüzüne nuskoluk şäher arkadaş şäheri. Gaty dogry. Arkadaş şäher diýmeklik ol watanyň ýüregi. Men diýdim-ä, ýaňça tödümdi. Bir ömrümde bir öwrülşik bolýan eken diýdim. Öwrüm bir şeýle bir. Olam biziň ömrümüziň öwrümi şatlykly öwrüm boldy da, şatlykly. O watanymyzyň ýüregi dörer öýdüm da. Watanymyzyň ýüregi bolup arkadaş şäherimiz döredi. Arkadaş şäher diýmeklik watanymyzyň ýüregi, watanymyzyň geregi. Jenneti mekan. Giýje barsaň giýjesi bir ertekler dünýäsi. Günnüz barsaň günnüzlükde seni köpetde uçoklap otyr. Ol tannan binalar, köşkü eýwanlar biziň ýurdumyzyň raýatyna näkili jenneti mekany bahşetdi arkada. Çağalar Edijan operatorymyz bar da ýüzlenetim öyle Edijan siziň ömrüňiz, siziň döwrüňiz bagtly eýäme düşdi Ýakupjan. Bular ýaly arkadagly döwre düşdi. Arkaňyzda dagy bar. Arkaňyzda arkadagyňyz bar, arkadag serdaryňyz bar. Görüllänip taqdim eder ýaly arkadagymyz bar. Ne şu döwre duşmaň ödi. Näkili ul bagt. İkdan beýik insan tidi cennet durmuş berdi. Cenneti mekan berdi. Ne şu wagtda bir gyzgalaňyl döwür. Giýje sagat 23-den geçýär bolýany kömekçime jaň etýän. Men öýde fadanlarym bilen işleýän purtadym bolýar. Sagada 23-den geçdi. Çağalarynam bu iş gutarmana hyýallar ýokmy diýen. Ay onuň diýe halipa merjene golaýymda bir merjenjan, gyýdymjan, ertirede iş goýaýyn diýenne. Ejejan niýe eteriň iki wendin niýe arasda işledik. Üçüncüni ertiri goýaýarlydyk bolýan. Onu madal daýarlyp üçüncü wendi işläp durdy diýe. Anha şoňa kim güç berýär? Watan güç berýär. Ýurdy bar, watany bar. Ata watan ene topragy. Beýik arkadagy bar. Arkada serdary bar. Tungatda sagada seredip işlenilmeýär wagt müçwerli wagt goýup işlenilmeýär tungatda. Men netide aýtjakdym. Sizin tungatyň bir ganatynyň peri. Edijan tunotyň bir ganatynyň peri. Bir alyp görüň, bar ýemez bir gowrede. Meňe denişimi siz ýetirmek üçin ýarylyp oturan gepleşigiň kemini gözlemeli. Dogrymy? Gözüň iki bolmaly.
gözüň müň bolmaly. Şu ýekejede sypmaly mekdepde. Bizim sunugatumyzda goşa ganatymyz bar Halipa. Ine arkadagly terdarymyz, gahrman arkadagymyz sunugatumyzda galkyndyryp ýokary derejäge ýetirdiler. Şu sunugat adamlaryna aýratyn hormat goýulýar bolyn. Hemme sunugat işgärlerim öz çekýän dähmedinden lezzet alyp diňe öňe sargy adam urýarlar. Häzirem şu toýlanýan toýlanmada bir batly depgine taýýarlyk görýärler, täze eserlerini meýilleşdirýärler. Her günümüz toy bilen, şahatlyk bilen, aýdym bilen, tans bilen geçýär Halipa. Biz şahatlanýan owadan döwrümizde garaşsyzlyk toýmyda da ul ähmiýet berilýär, bitaraplyk toýmyda da ul ähmiýet berilýär. Sebäbi parahat durmuşyň rahatlygyna gowunyp ýaşaýar Bizim Halipa. mara her günümizde uly bir ähmiýet goýulýar. Ýaşlarymyzyň döwri geldi. Her günümüz bizi bagta uraýardy. Yurdumuzy men bir zat bilen göz öňüne getirýär. Halk, watan, yurt ine toprak kuşun göwresi bolsa diýen arkadagy terdarym iki ganaty onu uçurup alyp barýar diýen. Arkadagym türkmen tunugy ne derejäge ýetirdi? Özü ustad Halipa. Ol meniň durmuş halipam. Ol meniň ýol ýörelgem. Ol meniň şu derejäge ýetmegimde ulum gollumum. Ustadım. Kerimcan nähili ustad. Yıllar şan şöhratly ýyllar. Onuň dörüden aýdymlary, onuň eter saatları, onuň aýdan aýdymlary, çalan saatları, aranjировкасы, onuň köp dilli, şu saat senetlerimin gat köp dilli, köp dili bilmediň şu saat senetleriň diline düşüp bolanam. Şu zatlaryň diline düşüp bilýän bizim ustadymyz. Ýaşaçyk ustad ýyllarymyz. Arkadagym soňa nähili ynam bildirdi. Nähili şägirt ýetişdirdi. Aktygyny sunugadyň murzykry ýyllar edip ýetişdirdi. Öz dowamatyny ýurt, watan halk edip ýetişdirdi. Bizim gowunjumyz arkadagymyz, buýsunjumyz arkadagy terdarymyz diýip ýüzlenýär enelemir. Dogry, gaty dogry. Ol sebäbi eneler ojak abadan. Balalary mektebe gidip gelipdi, atyda durmuşda ýaşap, şadyan aýdym bilen gelýärler. Ýurdumyzda adalet höküm sürýär. Neştaýdy men ýene operatorymyza ýüz minütimize edilýän. Ken ýylbäri şuloglan köp gepleşik bilenmizde, aýdymlarymyzy şekere düşürmekde edilýän gaty köp ýardamjyň bizi bir eýem bizi öwrenen, tunugy öwrenen oglan. Ine netibesi çekip şol iş tejribeleriniň üstü bilen o iş tecrübelerini pişirip arkadağı terdarlı yurdun talibi bollar. Türkmen Devlet Medeniyet Institutu'nun inha netip bolsa ulu bir hünäriniň iyeti bolup çykar. Inha yurdun adalaty. Ine yurdun adalaty. Inha yurdun adalaty. Sizin bir gepleşik bize aýdan sözüňiz bar Halipa ýadyňyzda bolsa, ne siz ýaş alp barjylar diýdiňizde her biriňiz teleýaýlymyň üstü bilen halk köpçüligine öz buýsunjuňyzy aýdýaňyz. Neşe edip teleýaýlyma çykyp bir öz buýsunjuňyzy aýdyp bilmekligiňiziň özüm arkadagy terdarymyzyň ýüregine ornuňyzyň baglygy diýip aýtdyňyz. Ene biziň her birimiz şu döwlete öz goşandymyzy goşup bilýär. Onuň baýramlaryna, toýlaryna şular ýaly ornumyz bar. Oňa buýsunyp begenip ýaşaýar Halipa. Yaş nesil dowamat diýär arkadagy. Size buýsunýar. Teleýaýlymda sizi görüp buýsunýar. Sizin şeýle bir joşgunly ýurdun şu owadyny, ýurdun şu adalatyny, ýurdun şu joşgunly duýanyda joşýar. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban olsun arkadağıma. Başım kurban olsun Türkmenistan'a, başım kurban arkadağlı serdara. Başım kurban parlap duran tuğuma, başım kurban olsun arkadağıma. Uçmak bir gülüyor
Başım teci gözlerimin göreci Başım kurban olsun Türkmenistan'a Başım kurban olsun arka dağıma Başım kurban olsun Türkmenistan'a Başım kurban arka dağlı Firdara Başım kurban parlak duran tuğuma Başım kurban olsun arka dağıma Başım kurban olsun Türkmenistan'a Başım kurban olsun arka dağıma Başım kurban olsun Türkmenistan'a Başım kurban arka dağlı Firdara Başım kurban parlak duran tuğuma Başım kurban olsun arka dağıma Başım kurban olsun Türkmenistan'a Başım kurban arka dağlı Firdara Başım kurban parlak duran tuğuma Başım kurban olsun arka dağıma Arka dağıma Arka dağıma Arka dağ Firdarım, beyik tutan yolun bakı olsun. Beyiksin bağlam, beyiksin oğlum. Seversen anırın beyik, görülen beyik, edip ekramın beyik, mukaddes oğuğun beyik, senin alıp barayan yolun beyik. Arka dağ Firdar oğul, ömrün uzak bolsun, canın sağ olsun, başın dik bolsun, yurdun havadan atmanın asuda bolsun. Peder yolun bakı dursun, peder yolun bakı bolsun, devamatın devam olsun. Pederin mıdama sana koşa kanat bol, mehriban keben bilen seni ruhlandırıp asmana uçursun. Bir yeneler, sizin her bir batyan yolunu da toğav edip, eser döredip sizi kanatlandıralım. Bizim eserlerimiz size merhem olsun, güç versin, kuvat bolsun, ömür bolsun, tutun işinize revaçlık bolsun. Gelin, bakı araştırılığımızın, şanlık araştırılığımızın 32 yaşı kutlu bolsun. Ediz oğul, 72 yaşını, 100 yaşını belleğimizde başımızda durup, şu yurdun başında durup, halkın başında durup, arkada Firdar bolup, 100 yerini bellemek miyetler ettin halkın bilen, yurdun bilen, bir yal enilen, doğası bilen. Gelin bayramlarımız kutlu bolsun, mehriban illeşler, edidi illeşler. Buysan olayın koşa toymudu, kuvan olayın koşa kanatımıdı. Şular yali yurdu bahşedin, mehriban arka dağıma, arka dağlı Firdar'ıma, şulan ömürleri uzak bolsun, toylarımız kutlu bolsun. Her ocakta dine mukam uvaz bol, arka dağlı Firdar'ımın vasıfları yanlansın. Mehriban oğul, ediz oğul, beyik oğul, arka dağlı Firdar'ım. Halk sizin bilen, arka dağlı Firdar'ım. Yurt sizin bilen, arka dağlı Firdar'ım. Biz sizin bilen. Asırlara uzap duvam Arkadan Firdar yurt sizin bilen Arkadan Firdar biz sizin bilen Geçmişin oskoluk destur baydır Tedi iyem nesilleri sirpaydır Türkmeni ıkbalın birilin paydır
Arkadan serdar halk tidin bilen, arkadan serdar biz tidin bilen. Ay, ay, diyarımız toy bayramın mekanı. Dünyanın çarpıncından gelir mihmanı. Her günü payhattan beslenen yalı. Arkadan serdar yurt tidin bilen, arkadan serdar biz tidin bilen. Yüreklerde anam söýgü joşur yar, bagtly günler nur içinde yaşalýar. Yeňişlere hıjulanýan ýaşlar bar, arkadan serdar halk tidin bilen, arkadan serdar biz tidin bilen. Ay, can, ay. Vatanım parahat, ağdı bir halkı. Iqballar götürülüp çüvenir bağıtı. Elimin urtaçır tecikim tahtı. Arkadan serdar yurt tidin bilen, arkadan serdar biz tidin bilen. Elimin urtaçır tecikim tahtı. Arkadan serdar halk tidin bilen, arkadan serdar biz tidin bilen. Elimin urtaçır tecikim tahtı. Arkadan serdar yurt tidin bilen, arkadan serdar biz tidin bilen. Arkadan serdar halk tidin bilen, arkadan serdar yurt tidin bilen. Arkadan serdar biz tidin bilen. Halipa köp sağ olun. Ene bugün sizin döwletli ojaňyzy, mihman bolluk buýsanjyňyzy, guwanjyňyzy, toýgutlagyňyzy halkymyz bilen paýlaşdyk. Bugün adaty günlerden joşgunyňyz hasan buýsançly. Tebabi her günimizdäki täzelikler adamyny ruhlanýar, bagşyny onu da halipa denany aýratynam tolgundyryp duýgulanýan bolsa gerek. Şeýle owadan döwrümizde mundan meýlägem şular ýaly owazly, dawaraly, joşgunly gürrüňlüňizi bagş edip aýdymlaňyzy halkymyz bilen paýlaşyp durmaňyzy tüýsürükden arzu edýär. Ene biziň garaşsyzlyk bilen galkynan diýarymyzda uly toý toýlanýar, garaşsyzlygymyň 32 ýyllyk bayramçylygy. Şu bayramçylyk günlerinde de ýene siz bilen diýdarlaşyp söhbetdeş bolalyn halipa buýsanjyňyzy, toýgutlaglaryňyzy halkymyza ýetirip durmak bize de meýser etsin. Dörejiliňiz güllap dursun, bayramlar gutly bolsun, toýda diýdarlaşaly, janyňyz sag bolsun. Häl kaýçymyz ýaly sizin sesiňiz soňlanmasyn halipa, söhbetimiz soňlanmasyn, taýdyňyz soňlanmasyn. Döwrümizde madama goşunt goşup hyzmat edip ýaşalyn. Köp sag bolun halipa. Sag bolun, toýda görüşelim. Mähruban adamlar, ene bugün biz şanly garaşsyzlygymyzyň 32 ýyllyk toýunyň öň sirasyna Türkmenistanyň halk artisti Mahmud adyna halkara bayragyň eýeti halipa bagşymyz Cemal Saparwalaryň mukaddes ojagyna mihman bolup buýsançlyk hem toýgutlaglaryny size ýetirdik. Bugünkü döwrümizden bagtyar bayramyna barýan adamlaryň ählisiniň joşguny duýup bagşy denen bir joşguny, dawaraly, has buýsançly gürrüňleri size ýetirdi. Şeýle dawaraly pursatlarymyz dowamly bolsun. Garaşsyzlyk bayramçylygy gutly bolsun.
Gahrman arkadagly terdarmyzyň ömrü uzak bolsun, alyp barýan ähli işlerini mydama üstüni kemra bolsun. Arkadagly terdarmyz ýaşyňyz uzak bolsun, tutan tutumlaryňyz mydama myrat tapsyn. Mähriban adamlar, ene şeýle ýaşy arzu umytlar bilen buňky gepleşigimizi jemleýär. Gepleşigimiziň innik sanlaryna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Doğam bu ine yedide arkadağımız. Doğam bu ine yedide arkadağımız. Şan getirtin vatana ya arkadağ yevdirdarım. Şan getirtin vatana ya arkadağ yevdirdarım. Şükrat de şanti de ya yedi de arkadağımın. Şükrat